Salam şu wagt Fifi adasyna geldim we deňiz gyrasyna geldim. Umman, Hindi okeany, Hindi ummany we bärdäki beach Loh Dalum Bay, ýagny bäri Fifi adasynyň demirgazygy, şu taýy demirgazyk bölegi we bu arkada günorta bölegi bar. Oň adam Ton Sai Bay diýip geçýär. Bula şu taýdaky zat beach, ondan bulam adaň aňry gapdalyndaky şu taýy zaten gaty daş däl. 15 minut zat. 10-15 minutlyk uzaklykda ýerleşýär. Fifi adasy şeýle ýerleşýär. Zaten şeýle inçejik gaýtýar. Göni iki deňiziň arasynda, ýagny iki deňiziň arasynda däl, göni okeanusyň ortasynda we her iki gapdalynda okeanus bar. Şeýleräk aralaram on-on bäş minutlyk ýöreme uzaklygy we bäri barada size möhüm bir zat aýdasym geldi. Sebäbi bärde 2004-nji ýylda 26-njy dekabrynda irden sagat on töwereginde bärde ullakan tsunami bolýar. Ýagny türkmençe aýdamyzda galyň tolkun bolýar. Birinji ol tsunamiden öňürti Indoneziýanyň Sumatra adasynda günorta-günbatar kenarynda 9.1, 9.3 bal aralygynda güýçli ýer titreme bolýar, ondan soňam tsunami bolýar. Ol tsunami ondan soň bolýar. Ol tsunami her iki gapdaldan, bäri demirgazyk gapdaly, aňyrdaky günorta tarapy, her iki tarapdanam gelýär tsunami we iki tarapda çarpyşýar. O heläkçiliklerde esasan şol syýahatçylar gelen syýahatçylar köpüsi ölýär, kömek gelýänçä ölýärler, ýetişenok kömek. Bir giden turistler bardy, ýagny syýahatçylar 2000-e ýakyn syýahatçylaryň ölendigi aýdylyp geçilýär ýa-da ýitendikleri aýdylyp geçilýär. Oteller, ondan soň restoranlar, şu işletmeler köpüsi ýumrulýar we bäri ýapylýar wagtlaýynça. Häzirki wagtda bärde eger tsunami bolaýan ýagdaýynda, hany öňünden birden geläýen ýagdaýynda şeýle günbatar tarapa dogry zatlar bar, gaçybatalgalar bar, depeler bar. Şu adanyň şeýle merkezinden günbatara dogry, ýagny günbataram bu gapdal bolýar. Kiçiräk-kiçiräk depeler bar. O ýerde zat diýip ýazylan Tsunami Evacuation Route diýip görkezilen, ýagny gaçybatalgalar. Eger bolaýan ýagdaýynda şu tarapa dogry, şolara dogry gaçybatalgalar bar. O tarapda depeler bar, şoňa dogry gaçmaly eken. Gysgaça şeýleräk. Bärde köp adam nähili ölýär, deňiz yza çekilensoň, adamlar balyk tutjak bolup, zat etjek bolup deňize zada girýärler welin, ondan soň şol tsunamem iki tarapdan gelip, merkezde çarpyşyp, köp adamyň şeýdibem ölmesine sebäp bolýar. Gaty uly ýer titreme we uly tsunami. Adaň özünde 2000 kişi ölýär. Gynançly. Inşallah bärde o zatlary aýdyp geçdim-de bärde inşallah olar ýaly zat bolmaz. Sag-aman gezelenjimizi edip yzymyza gaýdarys. Indi galýan ýerimi görkezeýin. Şeýle ýataklarda galýas. Şular ýaly tutular bilen aýyrýar bir-birini arasyny. Men galan ýerim şu ýeri. Şeýle. Şuň bilen şeýle ýapýan. Boljak. Bäri garyşyk. Gyz oglan garyşyk galýar ýöne şeýle tutular bilen aýyrýarlar. Bäri ba nemedäki Fifidäki iň arzan hostel. Ýöne bärini maslahat beremok. Sebäbi adamlaryny ýaman halamadym eýesini işleýänlerini oň üçin. Şu wagt aýlanmaga çykdyk daşyna. Nasıl makara yapacağız? Dedikodu. Sela bilen gybat edip geçýäs her gezek. Dogry gidiyoruz abi ya dedikodu yapacağız diye. Ada darajyk bizem deňize girilýän ýerine barýas. Ada bir şeýleräk bu gapdaly bar birem bu gapdaly bar ikisem ikisiniň arasy 15 minutmy nämemi zat. Bärem şo deňizler zatlar girmek üçin gowy ýer eken şu taýy. O taýyp barýar soň üçin 3 minut görkezýär. Ýani ikisiniň arasy zaten 15 minutmy näme gaty daş däl. Şeýleräk köçeleri. Şular ýaly kiçijik owadan ýerler. Şu maşyn arabalardan gaty kän maşynlardan boş daşaýarlar. Ada kiçijik, köçeler hem kiçijik. Şeýle deňize Al geldik. sana ağacın köküne bak. Wow. Oha. Kulağı acı göreyim de. Oha köke bak. Abi Avatar filminde. He Avatar'da bağlanıyorsun ya. Aynen. Eşleşme yapıyor. Wow. Şular ýaly deňiz. Güneş gitti. Abi ne güneş ne yapacaksın abi? Yanacak mısın? Yanacağım tabii ya. Onun için mi? Evet. Neyse Of girmiyorum ya. o zaman bugün. Niye Sabah gir duş abi aldım. ne olacak? Gir gir abi. Durmam şimdi. Ben güneş yanayım biraz. Bak şu iz, iz yaptı ya. Hı. Şunu kapatmaya çalışıyordum. ben. Aa onun için. Abi sen onu diyorsun bana bak ya buna bak. Abi Senin buna- de buna yanman bak. lazım. And not not so many people go early morning. Yes. Early morning yes. better. Morning. Not so many boat, not so many people. Yes. Swimming, snorkeling, better. Dostlar meşhur The Beach kinosynyň çekilen ýeri Maýa-Baýa gitmek üçin we beýleki adalara gitmek üçin bärden bir günlük tur satyn almaly bolýaňyz. Bizem ol turlardan satyn almak üçin geldik we turuň bahalary haýal gitýän gämi 30 dollar, çalt gitýän gämi 42 dollar we ikisi hem şol bir ýerlerik aýlanýar. Biz hem oň üçin arzanyny ýagny 30 dollarlygyny satyn aldyk. Dalumbaý şu zat beach deňiz. Aynen. Maya bizim gidecek yerimiz Maya. Losama Bay, Aha, Losama. Bile Lagoon. Evet, şöyle Andaman Sea. Sonra Deley. Şu da suratları var. Ertir nasip olsa gideceğimiz beach. Turlar şular ýaly ýerlere gidýär. Ah, morning no, evening. This one evening. say like you know sometimes we take the boat say on the boat right limit. You Ah know, take a yes. lot of people. Yes. Akşamdan şey yapın diyor, alın diyor. Tamam. Çok şey oluyor Abi diyor. tur Şular ýaly turlar var. bak 7 ada var. Zade adalara gitýär, şeýle aýlanýar, şu ýerden başlap. Sağ ha bak. Şeýle Right. insanlar Same, gün batımını same. görkezýär. Same trip. Saat 12'den Same. It's the Akşam same 7'de trip. Yeah. çenli. Seven island. Seven island. Aýlaýar. This 10 island. No, not ten islands. Sir. This one you up to you. This one you come here. Place. Seven. Yeah, seven places Aa stop, bu 7 adaymış. which means seven island we call. Deňiz gaty owadan, ada owadan şeýle. Tayland'a gelseniz bärik hökman gelin diýen mene. Aýagymy sokup göreýin. Ýüzüp ýüzjek ädäl erkek nasip bolsa doýup ýüzmekçi. Wow. Suwy. Şular ýaly. Adanyň bu gapdaly. Bäri ýöne gaty zat. Turistik ýer. Syýahatçylar zatlar gaty kän gelýär. Şeýle. Şeýle akşam düşüp gitti. Bärde oturduk. Gün günüň batyşyny zadyny gördük. Gaty owadan günüň batyşy bu gapdalynda. Akşamam suwa zada girýärler. Karanlık ýollardan gidip barýas. Adada bir ýerlerden ýolsuz ýerden ýol ýasap barýas da. Bak yine de fare mare çıkacak ya. Abi Soktun bizi. dün yılan çıktı önümden. ha. Ne? He. Phuket'te. Sola dönün. Sola mı döneceğiz? Sol yol yok. Sola döneceğiz abi. Bu nasıl bir navigasyon ya? Çekme beni gene sinirlendim. Security de olmasa bu security var ya. My friend, thank you. Kapınka. Lan Aa Paradise. Biz nereye girdik nereden çıktık? Ha. Nerede? Harita nerede? Nereye gittik? Gideceğiz abi bekle. Şu wagt biz Türk restoran var eken. Oňa barýas nähili görmäne. Men onu YouTube'da görüpdim. Gökselabada aýtdym. Gideli şoňa diýdi. Görmäne barýas. Nähiliräk bahalary gymmadrak ýaly da. Göreliň indi. Abi kırmızı var ya kırmızı tabela orası. Bize yakın çok yakın. Zaten adanın her yeri çok yakın ya. Çorba 200 mü? Cacıga 190. Ne yapmış? Oha. Hamburger var. Lahmacun. Bahalary Türk restoranı. Aynen çok değil mi? Arada da bir tane Türk var eken. Şu wagt bildirmän video alyp otyryn. Hop, neýliymiş. Adanyň bu gapdalyna dogry ýöräp barýas indi. Ýani 10-15 minut arasynda ýakyn bir-birine. Adaň her ýeri ýakyn. Mysal üçin bir zada seredip görýäň welin 5 minut, 6 minut ýakynjak. Şular ýaly gijesi. Ýaňky türk restoranam gymmadrak gördük. Şu wagt zat sargadyk. Şeýle burger Burger Kingden iň arzany şuny tapdyk. 100 bahta. Şeýle towuk getirýär, bürünç getirýär, marul getirýär zat, olar ýaly sogan zat getirýär arzany. Şuny tapdyk. Ony iýip otyrys. Değişim çıkarız. Pizza eken şoň boýutynda ululygynda pizzalar arzanrak şu taýda. Güzelmiş abi. Üçer dilim falan bize düşür. Bir dahakine bunu yaz bak uygun fiyatı. Bu baha bärde tapyp bolmaýar bunu. Yani arzan eken bärde 220. Bäriniň ady näme? Thank you. Şeýle ady. Tomorrow. Good price. Hemmä salam. Bu gün ertesi gün ýene irden aýlan çaýlana çykdyk. Gezmek üçin Seven Eleven-a geldik. Beýleki şäherdäki ýaly adada-da Seven Eleven bar eken. Bu güjükleri. Şular ýaly her ýerde her ýerde bar. Ýadyňyzda bolsun. Ýöne biraz beýleki merkezdäkilere görä gymmadrak bahasy. Indi biz peýnir gözlemäne gaýtdyk. Tapyp bilsek. Sorsakmy belki şu şey. Şunlar ne abi? Sosis. Yok şunlar. Şunlar var. Peynir zannettim. Bak 60 liraya onu çizme. Çevirsene onu. Burada da çaylar varmış Ne abi içtik ama? çeşitli çeşitli ama Nerede? çaylar. İşte e, Ya hostel, dünkü marketlerde. hostel var ya Lanta'da. Cheese. Cheese pasta. Aa, I Market, want- I want market. pas- Cheese. Onu- Here. Pazar. Here. Market. Market. Yes. Ha gel. Ha buradan geçtik ya. Aynen. Kadına sen böyle yapsaydın ben sana iş ayarlayacaktım burada. Aa, 10 gün kalırdım burada pa- satardın kadına. vallahi ama Şunlar güzel çıkarabilir bak. miyim? Herkesler var kadın. Aynen. O şeyi çıkarabilir. Sadece hostel çıkarırdım belki ya. Şeýle şular ýaly e, kirleňzi ýuwmak üçin şeýle nemeler bar, makinalar bar, kir maşynlar bar. Ýüp ýuwmak üçin, gurutmak üçin 13 kilo jemi 90 adydak baharky şäherde-de Burayı çek aklara. Ha? He, Çok balyk, ilk ýaman erbet. Şeýle. Ne görşüňiz ýaly her ýerde seven var. Burada bir market bar eken. Oňa gidip görýäs. Peynir mi? Al işte. Gülgüne yumurtka. Şey de var orada bak. Şeýle bärde beýlekisi. Birinji gezek görýän boýapdyrlar öýtýän. Ýerleri şular ýaly kirli. Çok kötü ama domates. Evet. Türkiye'deki domates var. Domates ýaman gowy däl, birem gymmat. Ay tavuk bacağı var. Yemek. Abi şunlar etleri ne kadar kötü bırakıyorlar ya. Ne? Bak Maske. niye sürüyor bunu? Hepsi de kızlarda görüyorum. Sarı sarı bir şey. Mask. Maske. Maske. Yes. Şeýle balıkları, zatlar var. Ha, yeah. What is this? Ne? Yüzlerine var. Pandadı. Ne diyor? Ha? Pa pandaka. Ha. Tayca yazdım ben anlamadım. Anlamadım. Bunlar ne, nereli ya? Tay, Çinli mi? From Thai, Thailand. Menden hem beter o bulan nesli. Hemen telefonumu götüreceğim. Bir Touch. Foundationer come out. Sunny. Yes, yes. Ha, koruyor. Bu sorsana bunun İngilizcesini. Thai, Thailand. No Thailand. Your Lan bunlar nereli? Beyazlatmak için. He? Yüzü beyazlatmak için. Yüzü beyazlatmak için mi? Bunlar karaya suratları onlar. Myanmar'mış bunlar. Ne varmış? Myanmar. Baktım Myanmar. Tamam boş ver. Nerede? Gel gel ben de diyorum bunlar niye sürüyor? Ýüze etmek üçin ýaňky sürýän çalýan ekenler hemmesi. Evin evi onun kedisi. Ine. Indi owadanlygyny gözi sary, gaty owadan. Garfield'e benziyor. Garfield var ya. Seven Eleven'da da satylýan eken. Suwda da gaýnadylan ýumurtga satylýan eken. Ony aldyk 24 baht. Soň kiçijik reçel bar eken, bal bar eken, ony aldyk 30 baht. Çörek bilen zadam nudl aňyrda getiripdim. Şeýle bir çaýymyz bardy, 2 sanak galan, ony aldyk. Ertirlik şeýleräk. We şu ýerde zat bar. Şu wagt görýän muny. Uçarda beripdiler, ondan alypdym. Intägem dur eken, gelin diýip. Bärde iýen nesip bolsa, şeýle. Evet sevgili Akmaral kardeşim. Aynen. Benim Tayland'dan aldığım bir muz var. Çekirdekli muz. İçinde böyle tohumlar var. Bakın şöyle. Aynen. Akmaral koydu. Şimdi onu yiyecek, tekrar çıkartacak. İçinden çıkıyor. Yani muzun Aynen. kendi içinden çıkıyor. Akmaral bu o çekirdeği ekiyorsunuz muz oluyor. Evet. İstersen sen de biraz bahset Akmaral. Şular ýaly muz iýjek bolýan gara daşy gara ýöne tagamy gaty gowy bäri bu ýerli zadyň halkyň banany buny Göksel abi türk abimiz zat edipdir aňyrky başga bir adadan aýlanyp börkä obadan alypdyr özem gaty arzan 20 sanagyny 20 baht alypdyr we ony görkezmek istedim bu näme üçin görkezmek istedim sebäbi buň içinde zat bar çigitler çykýar şular ýaly çigitler çykýar we bu çigitleri eken wagtyň zat bolýar agaç bolýan eken menem bulary topladym ejeme ertip berjek ejem sebäbi baglary gowy görýär oň üçin eker ýaly we geliň muny içindäkileri göreliň ine şular ýaly içinden şeýle çykýar aýyrýan şeýle taýyn şeýle içinden şeýle çykýar we bulary nesip bolsa äkitjek belki ýetişmän biler sowuk bolany üçin biziňki ýöne barlap görjek ýene-de we muň tagamy gaty gowy beýleki bananlardan üýtgeşik men birinji gezek iýip görýän bular ýaly tagamly zady banany ýagny gelseňiz buny Koh Lanta adasyndan alypdyr Aklyňyzda bolsun belki ýerli muz bilýändir bäri gysgaça şeýleräk şular ýaly içinden çykýar tagamam gaty gowy. Very beautiful. You making? You? You? Oh my god. O Bravo. surat çekýän eken gaty owadan. Şeýle. This only this how much? This painting I sell just 1,500 baht. Mesela. Ama sanatçı yani. Aynen. Gene Bu, benim bu çok güzel mesela. çok güzel. Gaty owadan. Bak o seni çektim ya arada. Ortada duruyor. Aynen. Yani o plaja, plaja da gideriz. Evet. Thank you. Thank you. Ya, gaty owadan şeýle. Menem bir wagtlar surat çekýärdim. Oň üçin bu zatlar gyzyklandyrýar. Şu diwarlary şeýle bambukdan edipdirler. Ya o gözü... Aa abi sen ne pahalı. Orada daha ucuz. Bangkok'ta gideceğiz değil mi? He? Aynen Bangkok'a gideceğiz. 13-15 diyor. He, 13-15 diyor. Nasıl? Evet, onu bekliyorum ben zaten. Gider bir yerden kova bulurum. Olur, boşu boşuna atarız. Ben yaparım komiklik orada. Bu Taylandda suw savaşy bar. Oňa Bangkoka ýetişmäne çalışýas. Taylandyň hemme ýerinde bar ýöne Bangkok paýtagtda has gowy bolýar. Çeksene video çek çek. Ye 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 çek çek. Oh my god. Yok, yok. This name? Ne? What is name? It's sleeping here. Yeah, on the on the screen. What, what name? What is name? Mike. Ha, no, onun değil. No name. Ha sorry. It's oh very big. Ne? Gatılı. no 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 no. This uh, yeah this Maybe me. little Maybe I'm me. sorry this. don't like it. Maybe me. Yeah yeah. Oh. Gatılı. Ulakan. Abi nasıl sevgili kendini? Bye bye. Ay ay. Yok. Yeah. Oh my god. Ama çok hoşuma gitti burası. Renkli her tarafı. Değil mi? Çok dükkan var, çok eğlence. Zaten eğlence Phuket'e mekanı gitmeye ya gerek burası. yok ki ya. Aynı şeyler zaten. Phuket'te ne meşhurdu böyle bir şey abicim? yok. Şehir meşhur değil Patanga abi. mıydı bu? Sen ne diyordun? Aa, gideceksen Şey de diyor. Patong'a gitmen lazım. Patong da diyor ki Fethi orada da diyor. Çok Aynen. beğenmedim diyor. Çok kalabalık. Oo, şöyle. Ev yapmış. Ullokan. Ev değil abi bu ya. İbadet. Oha. Bu ağacın ulluğunu arayayım. Abi burayı kiralayayım ben. Katı. Ha? Burası kiralık kiralayayım. Bu ağaç şu ara gaty ullakan. Bular ýaly ağaç var. Abi çok büyük ya. Burada daha iyi çünkü ben yapıyorum. Yine Türkler bilen gavatlaştık. Kardeşinizle. Sen bizi mi çekiyorsun mikro? Evet. Evet. Sorun yok değil mi? Fifi Adası'nda çok güzel bayan abla kardeş onlarla karşılaştık. Evet. Kız kardeşler geziyorlar, eğleniyorlar. Size de iyi eğlenceler olsun. Çok sağ olun. Eğlenceler olsun. Çok memnun olduk. İyi günler Memnun diliyorum. olduk. Sağ olun. YouTuber kendisi. Yakında izlersin. Akmarel. YouTube. I wanna be famous. Thank you, thank you. Ne güzel ya. Aynen. Çok şekerler var. Aynen, çok şeker. Ona aydın dinletecek oluyor çağıracak. Miau. Miau. Aa, ayağı, Aa ayağı kırılmış. Ayağı mı yok? ayağı şey olmuş ya. Çağıracağım aydın dinletecek oluyor bir şey. Ha abi kadın berber. Bak. Kadın. Yağlı. Adam ovadanlığı. Beach. Ben de sinirlerim bozuldu. Gatovadan. Bizim gidip barýan ýerimiz ýarym sagat uzaklykda. Ol arassarak diýdiler YouTube'da gördüm. Oňa gidip barýas. Bir sagat görkezýärdi aslynda bir sagat däl. Gysga ýollar bilen ýarym sagat gidibilýäs. Şular ýaly. Ada. Şeýle. Gaty owadan. Ada gaty owadan. Hiç hili kamerany aýyryp bilemok. Ýöne çekesim gelýär wideo. Gaty gowy, owadan. Aşakdan ýöreýärdik, ýokaryk çykarlydyk. Gyralardan gitsek bolýardy da biraz daşlary zatlary bar. Biz şu wagt Long Beach. Long Beach'e dogry gidip barýas. Gowy beach diýdiler, YouTube'da gördüm şeýle tämiz zat diýdiler. Oňa gidip barýas. Şu ýollardan 15 mundumyz galdy. Çok güzel. Ha. Şeýle deňiz deňiz tämiz görünýär. Bir saatlik ýol biz e, gyradan deňiziň gyrasyndan e, ýarym sagatlyk. Bakta. Şeýle Onun ýerlerden evi vardı orada. ýöräp barýas. Şular ýaly galdyk şunaýda. Şular ýaly ýerlerden ýöräp şo beach'e barýas. Sebäbi gysga ýol. E, Şoň üçin Çok büyük böcekler var ya. Şeýle ýöräp geldik üstünden. Kiçi görünýänem bolsa ullakan. Şeýle. Bärde-de bir öý ýaljak bir zat bar eken. Bir tane yol bulamadık ya. Viking. Bu ne? Ne yazıyor burada? Viking. Ýolsuz ýerden ýol ýasap barýas şeýle. Şu an Fifi Adası'nı karış karış geziyoruz. Evet. Dikkat et önüne bak çekerken. Evet, şimdi nasıl ineceğiz? Hadi gel bakalım. Maymun gibi. Gel, maymun gibi atlayacağız. Aynen. Aa. Gel. Abi ben gideceğim abi. Ben gideyim abi önce. Çekiyorum devam. Çekiyorum ya. Evet şu an sevgili kardeşimiz Akmerel Survivor gibi kayalar taşların oradan gidiyor. Adayı çok değişik yollardan götürüyor. Çılgın, gözü kara Akmerel beni de sürüklüyor. Ben korkarak geliyorum arkasından. Evet manzara da şöyle bir şey. Şu kumun güzelliğine bakın. Evet. Ömrümde birinji gezek şu ýaly owadan ýer görýän. Hiç ýyl gidesim gelenok bärden. Aynen hiç gidesi yok. Ee, şu wagt Long Beach'e barýas. Ýol şular ýaly kynçylykly ýollary ýöräp barýas. Şeýle ýolsuz ýerlerden ýol ýasap, ondan soň bu gapdalyň daşlary zatlary şeýle gyralardan ýöräp geldik. Şular ýaly şeýle ýöräp gitmeli. Evet. Kyn ýöne. Teşekkür. Barjak ýerimiz gaty owadan, onuň üçin ýöremäge dowam. Ýokaryk çykdyk, sebäbi gaty gaýalykdy. Görkezýärler strelkalar bilen. Şeýle, şular ýaly owadan bambukdan öý edipdirler. Bir hili bäri zat Indoneziýa meňzeýär. Şular ýaly. Fidel ýaly bärisi değişik. Gaty owadan öýler ýasapdyrlar. Oo, motor. Motorla geliyor ya. Şaýda bir öý bar. Bundan soň. Bärde-de bir sany öý bar. Bambudan öýtýän. Ka kamera bar ya. Ka kameralar bar. Güvenlik. Bambu. Long Beach. Aynen. O ýerde tabelalar bilen görkezýän. Dikkat et. Buradan değil de abi şuradan mı acaba? Bu hayatın peşinde de sık nerelere gidiyor? Aa, oradan mı acaba ya? Buradan da yok gibi. Hello, excuse me, do you know Long Beach? That way. Abi şurası. Abi varmış ya. Varmış. Okay. Var, Var mı? Varmış abi. Bana yok dedin. Yok gibiydi ama ya. Thank you. Allah yok. Yol yol. Vay be. Korkunç yerlerden. Anne, nasıl, nasıl yol bu ya? Nasıl? Bu yol mu emin misin? Yol abi yol. Oh, ay düştüm, içi Abi gelebilir. Gelim sen git git. Çantanı alayım şurası Yok biraz. yok yok. Vallahi. Bir sıkıntı yok. Ýüplerden tutunup. Gaty telkeli ýaly bir hili. Ýöne şypbyk bilen gelmeli däl eken. Bärik soňunda ýakynlaşýar. Ýöremek. Ýöreýşi men halaýan aslynda. Sag saglym. Sag sag-aman geldik geljek ýerimize. Şeýle. Şeýle ýollardan geçip geldik. Inşallah zadymyza deger gelenimize. We şular ýaly Long Beach. Şeýle gaty gowy. Wow. Suwara gaty arassa görünýär. Ýaman arassa görünýär. Biz ýaňy şu taýdan geljek bolýar. Daşlaryň üstüne suwlar zatlar geçip tel-telräk eken. Ýagny gorkunjyrak eken. Onuň üçin biz o taýdan däl-de şeýle aýlanyp ýokardan. Aý, olar nirde galdy? Olary Abi geliyorsunuz mu? Şeýle gaty suwy arassa görünýär girmek üçin. Ýöne ýene bärde-de adamlar kän. Şeýle. Deňize giresim gelip gitdi-de. Bir sagat-a bolandyr, ýarym sagat zat diýdik-de, bir sagat ýörändiris. Şular bilenem getirýän ekenler, biziň galýan ýerimizden şular. 100 bahta. Ýagny gidişde-de äkitýän eken. Bilmedim, o taýdan gelmek dogrumy, meň pikirimçe geleniňe degýärmi, bilemok. Sebäbi hemme ýer şol şol bir görnüş, şo bir gämiler, ondan soň şo bir aňyram şular ýaly, mundan adam kän. Bärde-de şeýle geldik welin adamlar kän. Şeýle aňyrlarda ýatyrlar. Gämiler bilen gelýär. Meň pikirimçe deňize aňyrda girseňizem bolýar, ýöne men nähiliräk nämeler bar ony görmek üçin, görkezmek üçin geldim size. Gelmek istedim, ýöne eger deňize girjek bolsaňyz aňyrdan gelip oturmaň. Şol bir deňiz, adamlaram kän, gämiler, ondan soň ýagny has arassadyr diýip düşünmäň, şol meňzeşräk ýöne biraz has arassarak, arassa meňzeýär. Ýagny şol bir zatlar. Men şo size görkezmek üçin nähiliräk ony görmek üçin geldim, bolmasa aňyrda-da girip bolýar. Içine girdim. Suw tämiz, ýaman gowy ýüzmek içinde bara. Köp wagtdan bäri arzuw etýärdim. Ýani şu wagt bilmedim bir hili üýtgeşik duýgy. Kinolarda zatda, ýutubda zatda görýärdim. Menem gitsem, haçan giderkam diýýärdim. Ýani arzuw etseň bolýan eken, ugruna ýykylsaň. Duman çykýar nämedigini bilemok şu taýda. Häý, bu arada gidip barýas. Bye bye. Long Beach. O taýda-da deňize girdim. Gaty gowudy, arassa eken. Tämiz eken. Şu wagt Long Beachden gidip barýas hälki ýoldan yzymyza. Başga bir ýerik barýas. Şular ýaly owadan neme bar eken agaçdan. Şey. Tam Survivor şu an. Bilmediğimiz yolda gidiyoruz. Aynen. Şu wagt gün batymyny görmäne barýas. Ýokaryk, ýokaryk dogry. Şeýle ýollardan ýöräp barýas. Adany ýokardan görmäne depeden. Bärleri musur edipdirler. Atlanmakdan var mıdır burada kaydır? Ýok, ýok abi. Wow. Tarzan Tarzan. Jane sen de Jane. Abi. Vallahi dağın tepesine çıkıyoruz ha. Şu tarapy görkezýär. My friends, viewpoint. Viewpoint. Yeah, thank you. Gel, Wow. bak. Ne dedim sana? Abi sözü dinle. Aynen. Aşağıdan dolanacak. Abi çok kötü ya. Burayı ne yapmışlar? Pis burada sahne varmış. Syýahat ýeri bolsa-da bir hili. Yukarıda maymun. Ana Maýmyn herhalde. ne düştü o? Maymun mu? Maýmyn bar diýe tabela bar damy? Bize bir şey yapmasın maymun kafası. Ýok ýa abi. Sağa dönün. Sağa mı döneli? Evet, sağa döneceğiz. Nerede yok? Sağ. Şurada. Tabelayı takip edelim. Şuradan. Ýok. Boş ver yoldan gidelim. Oldu mu? Tamam. Bir sagadam zada ýokaryk depä çykmak üçin ýöreýäs. Bak. Şeýle yolumuz var. viewpoint. Doğru yoldayız Allah kısmet. Şeýle. Biri gidiyor. Abi insan gidiyor. İnsanlar. Bugün Long Beach'e çenli 45 minut ýöredik. Ondan zada çen 1 saat ýöreýäs ýokaryk depä çykmak üçin. Phi Phi adasyny ýokardan görüp görmek üçin. Size görkezmek üçin. Derlem akyp başlady. Via point. Via point. Ne oldu? Thank you. Abi burası ne acaba? Şurası? Bir baraj gibi havuz biriktirmişler. Hmm. Bak orada aqua park var görüyor musun örümcek falan. Aa, Onun suyunun kalıntısı. ta orada yap yaşayış mı var acaba? Abi viewpoint orayı gösteriyor. Tabelayı görüyor musun? Gel abi. Bu, bu taraf. Ay burası dedi kadın ya. Bak orada yazıyor. Navigasyon nereye diyor? Ee, bu da onu gösteriyor. Emin misin? Sola dönün. Tamam. E karı niye öyle dedi? Hayır bizi yönle, yanlış yönledi. İnsanlara bak. Gide- Bilerek mi yaptı? Suratı domuz Abi gibi. bunu nasıl yapmışlar ya? O yani Yok kazmışlar etrafını mı yok yoksa? kazmamışlar. Bu şimdi bunun etrafını çevirmişler. Havuz gibi bir şey bu Ha. barak. Bak orada şey yetiştiriyor. Ha, bir şey mi yetiştiriyor bunlar? Hadi hadi gün batımına gideceğiz hızlı. Ne Şimdi ki? burada hızlı. Abi ne ki o ya? Dur Güneş bak. bak burada dağlar yüksek çünkü hemen batabilir. Evet. Aa, hello. Via point. Yeah thank you. Bak Thank kadın you. böyle düz dedi. Gördün değil mi o? Hmm. Bunu yakalarsam var ya aşağıda. tamam hayvan tehlikesini atlattık. Evet. Naylonla kaplamışlar. Aynen. Anlam veremedim yani şu an hala. Şey Ne yapıyor? yani çekmesin suyu çekmesin diye o suyu kullanıyorlar bence. Hmm. Biriken su yağmur suyu. Ta oraya şey de yapmışlar. Yağmur yağıyor ya. Evet. Yağmur suyu birikintisi o. Aa. Çok ıssız ya. Burada insan yaşlanmaz ömrü biter. Abi yaşlanmaz da şimdi market alışveriş nereden yapacak? E geliyor Bizimki gibi. zengin para ya. Şu villada olan Allah aşkına bizim gibi ekonomi mi? Sen onu unutuyorsun. Bu villada yaşayan Noodle, noodle yiyor telefonla herkes. çağır, motor motorla bırakır. Geçen motorlar var ya. Aa evet. Paket servisi. Aa kafayı kullan. Aynen. Adamlardan kaçmış da geldi. Abi insanlardan kaçıp buraya gelmiş biz geldik yine. Bak servis bile yaparlar bugün. Aynen. Viewpoint kaç tane bu? Hangisi haritaya bak. O da viewpoint diyor. Şular real durian meyve, Aziyan porsu meyvesi bagynda gördük. Gün batymyna dogry gidip barýar. Bärde de zatlaryny goýupdyrlar. Ýaşaýyş bar. Abi burada çoğu kızlar kullanıyor değil mi motor falan? Ya kızlar çok iyi. Küçüklüklerinden bile Çok iyi alışmışlar. kullanıyorlar ya. Çok iyi ya. Cambaz gibiler. Tek elle kullanan gördüm. Mesela Koh Lanta'da kadınları gör. Oo. Vallahi. Başlık bu. Çek Aynen. bunu. Dünya bilsin. Phi Phi adasynda e, musur edipdirler bärini. E, adanyň biraz hakykatlary tapan zatlaryny atýarlar musur ýaly edip. Ýokaryk biz depä çykyp barýas welin ýaşaýyşlar bar ýokarda da. Şeýle. Ýaşaýyş bar eken. O çocuktan alalım de bileti direkt ya. Tamam. 15 mundumuz galdy. Bärik motor bilenem. Gelýän ekenler. Şeýle. Wow. Başkan da poz verdi ha. Aynen. Garramda şolar ýaly bolsam. Video çekiyorum ya. He selam ver. Aynen. Yaşlanınca öyle olacağım. Bir ýokaryk çykdyk, bir aşak çykdyk. Bir sagat dagda gaty kyn. Bäri biraz e, musurlar zatlary kän atýarlar. Bob bar diýýär. Şu tarapdan ýöreýär. Şeýle ýene musurlar dowam etýär. Şeýle meşhur ada bäri dünýäde gaty meşhur her ýerden döwletlerden adamlar gelýär. Şonda-da şeýle musur ýaly ýa syýahatçylar atýar ýa özleri atýar tämiz däl ýöreýiş ýollary zatlary. Şeýle motorlar bilenem motorlar bilen ýokaryk çykýarlar. Kiçijik ýaşaýyş ýerleri. Ay kapı. Sabidika. Ay adamdan korktum. Horozlar çok uyuyor. Wow. Çok havalı horozlar. Ana, horozlar bir saldırırsa var ya yeriz. Wow. Abi bunlara baksana ya çok güzeller. Dur. Gaty Geçsin owadan. o, ördeği rahatsız etme. Tamam. Geçsin o, geçsin. Dur bekle. Geçmez ya. Bekle bir saniye. Tamam. Gaty ýuwaş ýöreýär. Taýda owadan gazlar bar. Bay bay. Şeýle Viewpoint 3-e barýas. Ýoly, ýörelýän ýoly şular ýaly. Walla gaty erbet. Ha, şu taýdan geçip gaty owadan ýerik barýas. Ýöne şu ýerini musur edipdirler. Hälem bäri aýtdym, ýöne ýene-de aýtýan. Dünýäde meşhur ýeri bilmedim. Ve motoram gelýän eken bärik, bäri geçen. Iki mundumyz galdy. Bir sagat ýöredik ýokaryk dogry. Şular ýaly kynçylyklarda video çekýän YouTube üçin. Sizem agza bolup şuňa bassaňyz begenerdim çünki uh, gaty kyn aňsat däl. Şeýle geldik. Bir mut. Gel abi gel. Wagt geldik dik görkezýär. Şeýle. Işikler zatlar. Wow. Abi. Ayo. 20? Ve geldik Viewpoint 3-e. Şular ýaly. Gaty owadan görnüş. Wow. Gaty owadan. Biziň galýan ýerimizem şo taýda. Şol galýan ýerimiz şo bu gapdaly Dolunbeý bu gapdalam Ton Simi bir zat diýýärler. Karoç şo iki gapdally. Galýan ýerimizem şojagaşja ýeri kiçiräjik. Bir görnüş Niye bana çevirmiyor? gaty owadan. Basmıyor. We şol meşhur Fifi adasy şo taýy diňe iki deňziň arasyndaky ýer. Şo taýdan ybarat gaty uly däl Fifi adasy. Bu gapdaldan o gapdala çen on-on bäş minutda ýöräp bolýar. Ondan soň ýöräp gaýdan ýollarymyzda-da şeýle ýaşaýyşlar her ýerde her ýerde motorlaram gelýän eken bärik. Bir sagat 30 minut ýaly ýöredik, ýöne şoňa degdi gaty owadan görnüş. Hemme adalar görünýär. Şeýle aňyrdaky adalaram görkezeýin. Girişde 20 baht bermeli. Bärik girişinde adalar görünýär. Şeýle aňyrdaky adalar kiçijik kiçijik gowy görünýär bilemok. Gaty owadan. Ve gün batýar. Bir saat yürüdük sevgili kardeşimle ama şu manzaraya bakar mısınız? Harika. Şurada çok güzel bir manzara var. Birazdan şurada gün batımı olacak. Müthiş. Evet, adaların hepsi gözüküyor. Görünüyor. Burada ileride bütün adalar görünüyor. Buradaki gün batımı çok güzel. Burada bir tesis yapmışlar dağın tam tepesine. Uzun bir tırmanıştan sonra buraya çıktık. Bye bye. Koyun. Şu wagt yza gidip barýas. Garaňkyda garaňka galdyk. Hem tenhaya kalmamış oluruz onlara ýetişelim mi? Koşalım mı yoksa? Hı, hadi. Koşalım. Golda armut agaçlary bardy. Olardan topladyk. Alfred, help me, help me. This apple, armut. Very nice. You help me. This your boy, hi. Help me. Göksel abi çok acıkmış. Armut bar eken onu aljak bolýas. Nerede? Şurada ağacın salkımı var diyor. Koca koca armutlar. Şurada da var, şu yolda da var. Nerede abi? Gel bak sağda var gel. Şular ýaly garaňkyda yzymyza gidip barýas. Armut toplajak bolýas. Nir nerede abi? Dur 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 şu işe tutuyor. Bu ağaçlardan birindeydi ya. Pişmemiş ama ya. Onlar ne? İşte armut. Pişmemiştir abi. Bu Onu çek gelir o. Dur şunu ben çekeyim. Bir dakika dur dur. Bunu... Anam orada var ya bir sürü var. 4-5 tane alsak. iniş kolay. Ama manyak şeyler çektik. Fotoğraf. Aynen. Gidiyor değil mi? Çok değişik deneyim oldu. Tabii ki. Bak. Ah, Kura, ne var? kurbağa. Kurbağa ya abi. de. Ödüm patlattın. Tamam da ben ne bileyim ya. Geç geç. Dedim ya. Ne biçim kocaman kafası var. Bacağı çok yok. Hayır ben eziyordum az kalsın. Dur dur dur. Araba mı geliyor? Dur, Yavaş dur sağ ol. Araba bu araba git ya. Dur burada. Nereye geliyor? Araba. Şu eşek arabayla mı geliyor buraya? Geç geç oldu. Yaşıyor belki orada ya. Yaşıyor da. Motor kirası. Şöyle bir manzaralı yer. Bir tane tesis yapmışlar dandikten. Burada da düzgün yol yapın da değsin bari değil mi? Aynen. O tahtalar da çürük ha. Aşağıyı gördün mü? Evet. Aralıklar vardı. Aynen korktum ben zaten binerken bir şey yapıp Ayağın kalkıyorum. çıplak ayağında kıymıklar batar insana. Aynen. Dandik tahta koymuşlar ya. Evet. Çok korkunç. Motor böyle gidiyor. Biz olunca ezmez abi. Burada duralım. Açtı. Aynen. Bu hayvanı ezecektin abi. Aynen. Yazık. Ondan da yaşamıyor. Evet. Şehir görünmeye başladı. Yakınlaşıp başladık. Ada doğru. Ya daha ben çıkmam ya. Abi Nepal'a gidelim mi Nepal'a? Ya tabii canım sen git ben seni uğurlarım. Bay bay. Sana arkadan su dökerim ben böyle. 100 bak. 100 müymüş? Ne dedim sana? Gel o şeyden ye bunlar doyurmaz bizi. Ben pad thai, pad thai yesem ama bu ne? Saçında bir şey var. Aa abi buna bak. Bu da güzel benziyor. Ben chicken rice yerim. Bunu mu? Bunu. İyi mi sence? Şular ya pizza sargadyk. Bahasy 220 e, bölüşýär. 110 110 bolýar. Şeýle adada gowy bahasy. Şular ýaly ýerde.